Gepleyer Azatlyk Radiosu. Öňüňizde saglyk, hormatly dinleyijiler. Bugün 2023-nji ýylyň 17-nji ýuny, hepdeniň 6-njy güni. Hepdeniň jemy gepleşigini dinlemäge çagyrýar. Onu Praga'daki studiodan men, Ýogşan Anurwan alyp barýar. Hormatly dinleyijiler, bu hepde 5-nji günnäki ýagdaýa görä Azatlygyň web sahypasyna iň köp okulan habarlaryň başyny Istanbulda pyçaklanyp öldürilen Türkmenistanly denanyň watanyna jaýlansy. Şeýle-de onuň ölümini merhumyň adamsynyň guman edilýäsi barada çap edilen habarlar çekkä. Bundan başga hökümet başlygynyň kadrlary wezipe bellemegi häkimiýetleriň bölünşigini kölege salýar diýen atlan çap eden habarymyz köp okalypdyr. Aşgabatda ýaýran tag-tabit dawa jenjeli sebäp bolýar. Harman, Lewapda we Marda Hasylpes Prezident Balkanyny Garlarowynyň depkini bilen tanışdy diýen atlan çap eden habarlarymyz hem iň köp okalanlaryň bäşligine girdi. Hormatly dinleyijiler, hepdeniň jeminiň ýartyňyz. Gep başynda hem aýdyşymy diýäli, bu hepde Azatlygyň web saýtyna iň köp okulan habarlaryň biri kadrlaryň prezident tarapyndan wezipe bellenmegi bilen bagly boldy. Türme tutsaglygyna bolan Türkmenistanlaryň köpüsiniň anonim ýagdaýda gurrun bermeklerine görä türkmen kadrlarynyň işi esasan prokurorlaryň aýplanýanlary soran ýylyny tasdiklamakdan ibarat we deslapky tutsaglylarda saklanýan we ýurtda adalatyň berza ediljekdigine inanmaýan adamlar agyr şertlerden tomsuny suwsuz, gyşyny ýylatylmaýan kameralardan bidar bolup basymrak, giňrak türme çykmak üçin görnetün bir kanun çykarylýan hökümlerden kän şikayet hem etmeýärler. Şikayet edeniňden aklaw üçin pul çykaranyňdan hem peýda ýok. Diňe sorulýan parany bermek kömek edýär. Emma köp adamda beýle mümkinçilik ýok diýip Azatlygyň bir söhbetdeşi anonimlik şertinde gurrun berdi. Synçylaryň pikirlerine görä Türkmenistanyň adalet we kanunçylyk prezidentiň kadrlary wezipe bellemeginden we olaryň işi barada metduatda açyk gurrun edip bolmazlygyndan aslanýar. Temany kardeşim Maksat Ataýew dowam etdirýär. Türkmenistanyň prezidenti Serdar Berdimuhammedow 12-nji ýylyna ýurdun kadyetlerine kadrlary wezipe bellemek we wezipeden boşatmak baradaky fermana gol çekdi. Prezidentiň fermana laýyklykda Aşgabat şäheriniň Büzmeýin etrawyna, Mara sewitiniň welayat kadyetine, Mara şäheriniň we Bayramaly etrawyna hemde Lewap welaýatynyň Çärjew etrawyna kadrlar çalşyldy. Şeýle prezidentiň fermany bilen Türkmenistanyň ýokary kadyetiniň prezidiumynyň düzümine täze kady girdildi. Galiberte dahil welayat kadyetiniň başlygy wezipesinden boşadyldy. Türkmenistanyň konstitusiýasy kadrlaryň garaşdyrlygyny kepillendirýär. Kadyet häkimetiniň diňe kanuny we konstitusiýa tabyn onaýdýar. Şeýle baş kanuny laýyklykda Türkmenistany döwlet häkimeti kanun çykarjy ýerine ýetirji we kadyet häkimetlerine bölünýär. Olar kanuny görä biri-birinden garaşsyz öz başda hereket etmeli we biri-birini deň agramlaşdyrmaly. Türkmenistany prezident döwleti we ýerine ýetirji häkimeti ýol başlyk edýär. Synçylar ýerine ýetirji häkimetiň başlygynyň kadrlary wezipe bellemeginiň häkimetleriň bölünşigi ýörelgetine gawat gelmeýändigini we bu ýagdaýyň kadrlaryň garaşdyrlygyny kölege salýan onaýdýarlar. The fact that the president is the one appointing the judges already shows that there's not Kadyet kadrlarynyň hut prezident tarapyndan wezipe bellenilmeginiň özi eýýän döwlet häkimiýetiniň ýerine ýetirji edarasy bilen kadyet häkimiýetiniň arasynda ýeterlik derejede bölünşiň ýokdugyny görkezýär. Diýip Azat Ýewropa Azatlyk radiosynyň Merkez Aziýa meseleleri boýunça synçy Bruce Panier 13-nji ýylyna Azatlyk radiosyna beren interwýusyny aýtdy. Insan hukuklaryny goraýjy halkara gurumlar öýleriniň ýyllyk hasabatlaryna Türkmenistana kadyetiň garaşsyz däldigini, kadyet diňlenşikleriniň adalatly geçirilmeýändigini belleýärler. Panier Türkmenistana kadyet işiniň köplenç prokurorlaryň gelen netijesini kanunlaşdyrmak üçin ulanylýanyny, adil we garaşsyz kadyetleriň ýokdugyny aýdýar. The judge isn't really a judge. He's actually part of the prosecution. Kadrlar sözüň dogry manysyna kadrlar. Olar prokuratura prosesiniň bir parçasy bolup hyzmat edýärler. Prokuror aýplama bildirýär. Kady hem karar kabul edýär. Türkmen kadyetine iş düşen adam eýem günäkar bolýar.
Men hiç hasan Türkmen kadiyetini aklanan adam barada eşitip görmedim. Türkmenistan'ı kadiyete çıkarılan adam eyyem günahkar hata edilýär. Beýgunälik prezumpsiyasi yok. They're never acquitted. So when you go into a Turkmen courtroom, the presumption is that you're guilty. Diýip Panier aýtdy. Konstitusiýal aýaklykda Türkmenistanyň her kime at awraýynyň we mertebesiniň şeýle hem kanunlarda göz öňüne tutulan hukuklarynyň we azatlyklarynyň kadiyet gorawy kepillendirilýär. Ýöneticiler ýurtda kadylaryň diňe günä bildirilýän adamyň jezasyny tasdiklamak üçin ulanylýanyny taýýarlar. Like I said, the judge in the end, the judge is working basically alongside the prosecutor. Aýdysym ýaly Türkmenistanyň kadylar köplenç prokurorlaryň hataryny iş ýöredýärler. Olar aýplama bildirýän adama garşy döwletiň gozgan işiniň bir parçasy bolup hyzmat edýärler. Kadylar günä bildirilýän adamyň günäsini tasdiklamak üçin suud işini legitimleşdirmek üçin hamala ähli suudnamalar gözden geçirilenden soň plany günäli tapyldy diýmek üçin ulanylýar. Ýöne bir garasy höküm bolmaýarak wetin. The court made this ruling, but it's not an independent ruling. Diýip merkezi meseleleri boýunça syň çaýtdy. I mean, everyone knows, like I said, in advance before the trial even starts. Türkmenistanyň günä bildirilýän adamyň entek kadiýe diýişi başlanmanka kadiyete getirilen adamyň günäli tapylýanlygyny hemmeler bilýär. Is being brought into the courtroom, they are essentially going to be found guilty. Diýip ol sözüniň üstüne getirdi. Kanunçylygy görä kadiýetiň ählisi kanunlugy, adalatlygy we hukuk tertibini üpjün etmäge, raýatlaryň hukuklarynyň we azatlyklarynyň namysynyň we mertebesiniň gorulmagyny, hukuk düzgüniniň bozulmalaryny elten sebäpleriň we şertlaryň aradan aýrylmagyna gönükdirilenler. Türkmenistana kadylar prezident tarapyndan wezipe belenilýär we boşadylýar. In an ideal situation where there is true separation of powers between the executive, legislative and judiciary branches of government. Kanun çıkarjy, ýerine ýetirji we kadiýet häkimetleriniň arasynda häkimetleriň bölünşiginiň bar ýerinde. Ýagny ideal ýagdaýda kady wezipesine hödürlenýän adamlaryň hüner derejesi, iş tejribesi, okuýuplary kadiýetdäki ýörüýte komitetleri ýa-da toporlar tarapyndan gözden geçirilýär, baha berilýär. And all the qualifications of each nominee to be a judge. Diýip Panier aýtdy. Kadiýet hakyna Türkmenistanyň kanunyna laýyklykda Türkmenistanyň ýokary kadiýetiniň prezidiumuna girýän kadylaryň düzümi ýokary kadiýetiň başlygy tarapyndan hödürlenýär, prezident tarapyndan tasdiklanýar. Hepdäniň zemininiň ýartyny. Türkmenistanyň suwun wagtly we ýeterlik berilmezligi diňe tutsaglar däl. Eýsem azatlykda ýaşaýan adamlar hem kyn güne salyp bilýär. Şeýle-de soňky ýyllarda bu ýagdaýyň barha ýitileşýäni barada aladaly habarlar gelip goýşýar. Emma wagtal hökümet meclisini agdalýanyna garamazdan türkmen häkimetleriniň ýurdun öňünde durýan suw meselesini nädip çözjekdigi, bu urda nähil taslamalaryň üstünde işlenýänligi aýdylmaýar. Temany kardeşim Sehra dowam etdirýär. Mari vilayetinde howanyň temperaturasy gündizlerine 40 gradusdan aşýan şu günlerde Bayramal etrawynyň ýaşaýjylarynyň agyz suw üpçünçligi kesildi. Yerli häkimetler ençeme günbäri dowam edýän bökdünçlügiň sebäplerini düşündirmeden ilatyň agyz suw üpçünçligini etrapçylara suw ulaglaryny iýermek bilen ýola goýmaga çalyşýarlar. Ýöne çäkli möçörde iýerilen suw ulaglary hem ýaşaýjylaryň talabyny ödäp bilmeýär. Bayramal etrawynyň we şäheriniň ýaşaýjylaryna indi 10 günbäri agyz suw kadaly berilmeýär. Bu tomsoň ıssy günlerinde adamlara, hususanda şäher ýaşaýjylaryna hasta yaramaz täsir edýär. Suw ýetmezçiligi derarly, ulu adamlaryň köpüsi hajatxana zerurlyklary üçin daşary gidip gün görmeli bolýar diýip ýagdaýlardan habarly çeşmämiz 14-nji iýunda aýtdy. Yerli häkimetler suw üpçünçliginiň kesilmeginiň sebäbi we onuň haçan dikildiljekdigi barada ilat köpçüligine açaçan düşündürüş bermeýärler. Ýaşaýjylaryň ençemesiniň sözlerine göre yerli suw idarasynyň we öý dolandyryş müdürlikleriniň resmileri de suw üpçünçliginiň kesilmeginiň sebäbini düşündirmeýärler. Olar diňe bir ýerde turbanyň ýarlylan bolmagynyň mümkindigini çaklamak bilen çäklenýärler. İşgärler içimlik suw nireden alaly diýen sorawmyza satyn alaýyn diýip jogap berýärler diýip yerli ýaşaýjy aýtdy. Bu aralykda häkimetler ilatyň suw ýetmezçiligini Bayramaly şäheriniň köp gatly jaýlarynyň ýaşaýjylaryna suw ulaglaryny iýermek bilen
bilen çözmäge çalışýarlar. Ýöne ýaşaýjylar günde bir gedek iýerilýän bir suw ulagynyň ýüzlerçe hojalygy niýetlenendigini aýdyp, bularyň ilatyň suw talabyny ödäp bilmeýändigini belleýärler. Ulaglarda getirilýän suw hajatxana däde agyz suw zerurlukları üçin bolsa-da köp adama ýetmeýär. Sebäbi tomtuň ysy günlerinde adam organizmi suw has köp talap edýär. Şol sebäpli köp adam plastik çüýşeleri, gaplanyň suwlary satyn almaly bolýar. Olaryň ýarym litri 2 manada durýar. Adamlar suw juda tygyşetli ulanýarlar. Diýip çeşmämiz aýtdy. Oba ýerlerinde bolsa ýaşaýjylar ýörükte suw ulaglaryny çagyryp, emeli howuzlara suw guýduryp, suw zerurluklaryny üpçün etmäge çalışýarlar. Bu ortaça 200-300 manada barabar bolýar. Bu usul ykdysady kynçylyklaryň arasynda gurupdan düşen köp maşgala üçin aşa gymmat düşýär. Bu maşgalalar 3-4 hojalyk bolup, bir howuza suw guýduryp, onuň tölegini we suwuny bölüşýärler. Türkmenistanda suw ýetmezçiligi ýyllar boýy problema bolmagynda galýar. Adatlyň ýurdun dürli sebitlerindäki habarçylary oba ýerlerinde ekrançylyk suwlarynyň ýetmezçiligi, şäher ýerlerinde wagtal suw üpçünçiliginiň kesilmegi barada ýygyderli maglumat berýärler. Hepdäniň zemininiň ýartyny. Iýun aýynyň aýagyna verilenjek medeniýet kepdeliginiň öňü syrasynda Türkmenistany edebiýat, dörejilik erkinligi we döwrüň synaglary barada başlan söhbetimizi dowam etdirýär. Geçen hepde el çarpylýan goşgular we toý bagçylarynyň arasyndaky baglanşyk, ýurtda edebi tankydyň, çekişmeleriň, metduga dadatlygynyň gazaply çäklendirilmegine getiren sebäpler. Bu meselede Yazılar Birleşiginiň iň soňky ýolbaşçylarynyň oýnan rolu barada başlan söhbetimiz bir topar sorag döretdi. Sebäbi dörejilik wekilleriniň arasynda onlarça ýyl gurrun edilýändigine garamazdan ýurdun ilkinji prezidentiniň Yazılar, siz maňa gerek diýip dörejilik işgärlerini at derece paýlap 200 sany baý 20 çemesi aýlykly yazı döretmek wagdalarynyň arasynda 1980-nji ýyllarda güýçlenen metduga dadatlygyny, ýurtda intellektual güýç hasaplanan Yazılar Birleşigini jylaglamagy barada bilinýän zatlar bolsa-da çap edilen zat ýok diýerlik. Bu urdaky boşlugy belli bir derejede doldurmak, şol sanna berilen soraklaryň käbirine mümkin bolýandan jogap bermek üçin türkmen edebiýatynyň ötüşen çyrçyklary diýilýän baradaky söhbeti dowam etdirýär. Bu temada söhbetdeş bolan edebiýatçylaryň käbiriniň pikirine görä, Ýazgy Hudaýberdi Halynyň geçen söhbetdeşlikde belleýişi ýaly diňe halk sada däl. Eýsem dörejilik wekilleriniň özleri hem sada. Olar galtyma kowalaşyp öňkü partiýa işgäriniň emeline çolaşdylar. Wakalaryň içinde bolan ýazgylaryň gurrun bermeklerine görä 1991-nji ýylda prezident tarapyndan sözleri dinlenen ýazgylaryň soňra dörejilik erkinligini halas etmek üçin eden synaşyklary netijesi utardy. Bizim dörejilik wekillerimiz döwrüň synaglaryna taýýar bolup bilmediler. Ýogsa bizde odaly özüňi düzetdiýip pendeden magtumuly bar. Dilli sylap durmuşda magtumuly mektebinden daşlaşmak özüne göwni ýetýän galam adamlaryny syýasy oýunlaryň gurbany etdi. Bizini netije çykarmaly. Dünýäniň beýleki ýurtlaryndaky tejribeden uğralyp tanymal ýazgylaryň jikmejik terjimehalaryny ýazmak, faktları bolmanyna internetde çap etmek praktikasyny ýola goýmaly. Bu ýyzdan gelýän nesilleriň edilen gowlugyň hem erbetligiň hem bilinjegini bilmek üçin gerek diýip anonim söhbetdeşlerimiziň biri aýtdy. Sosial mediada çap edilen materiallar toý bagçylarynyň ýa toý diktorlarynyň internet ulanjylar üçin Kerim Gurbanepetov Berdinazar Hudaýnazar ýaly tanymal adamlara garanyna has gazaklydygyny, gurrun edilýän şahyrlaryň öz okan goşgularynyň çeper höwesçiňleriň okan goşgulary ýaly köp dinlenmeýändigini görkezýär. Edil häzir el çarpylýan goşgularyň odaga çeken meşhurlygynyň açylmadyk syryny açmak üçin sosial barlyklary, pikir soramalary geçirip metduatda söhbetdeşlik guramak mümkinçiligi bolmasa-da internet mümkinçiligi bolan Türkmenistanlaryň halayan akyl, aň düşünje önümleriniň derejesini göz aýlamagy mümkinçilik bar diýip radionyň bir dinleýijisi aýtdy.
Onun pikirçe sanlar, yazılyan kommentler çeper höwesçöňlüğün halk arasynda hasken hırydar toplayanlygyny işaret edýär. Öňkü ýyllarda Sovet ýazylarynyň Moskwanyň etegindäki dörejülik öýüne gatnan türkmen ýazylarynyň biriniň pikirçe, soňky 30 ýylda emele gelen ýagdaýy türkmen aň düşünjesiniň Sovet döwründäki batgalygynyň fonuna seretmeli. Milli edebiýatymyzda we sungatymyzda, klassiklarymyzda bu ýonsokda biziň hakyky ustadymyz mawtumgulu däldi, Maksim Gorkidi. Okuyan universitetimiz Gorki'nin adyny götürýärdi. Professorlarymyz sosialistik realizm ýörelgilerini beýnimize goýýardy. Soň bildik daşary ýurtdan ýygyna gelen Maksim Gorki, Stalin näme gerek diýip soranny Moskwanyň goloýundan tokoýuň içinde we derýanyň boýundan daça berilmegini sorapdyr. Şeýdip Sowet ýazyjylarynyň perejelkinadaky döredijilik öýü döräpdir. Elbetde Stalin bu hyzmaty mutuna ya ýazyjylary gowy etjek däldi. Biziň halipa ustad saýan ýazyjylarymyz Stalin bilen sowda edip milyonlap gyrlan ýyldaşlarynyň nähak dökülen ganyny göz ýumyp bolşewik ideologiýasynyň hyzmatyna durupdylar. Olar bu hapa işi edebiýatyň öz senetleriniň hatyrasyny däl, aman galmagyň hatyrasyny edipdirler. Hayp bu ýagdaý 91-nji ýylda da gaýtalandy. Niýazow biz bilen Staliniň oýunyny oýnady. Ýazyjylar siz maňa gerek diýdi we berdiňiniň ýokursundan daça bag ekmek üçin ýer berdi. Dogry, Stalin beren daçasyny ýygyna almady. Emma Niýazow şol gaty ýeri hem ýygyna aldy. Emma ýazyjylar söz azatlygyny ýygyna alyp bilmediler. Diýip adynyň aýdylmazlygyny soran ýazyjy azatlyk aýtdy. Gepleýär Azatlyk radiosi. Hormatly dinleýijiler, türkmen edebiýatynyň meseleleri baradaky söhbetimizi dinleýärsiňiz. İýun aýynyň aýagyna geçiriljek medeniýet hepdeliginden söhbetdeş bolan edebiýatçylarymyzyň köpüsiniň pikirçe, gowşak eserleriň odaly metduatda ýyl arasynda, ýagny toýlarda, soňra internetde agalyk etmeginiň bir näçe sebäbi bolup, esas sebäp häkimetleriň dörejülik azatlygyny, başgaça pikirlenýänleri gadaply çäklendirmegi, tankydy pikirlenýänleri bulagoý, agdalaçylyk döretjek bolýan adam hökmüni gorkulmagy bilen bagly. Şeýle-de anonim söhbetdeşlerimiz ýazgy Hudaýberdi Halynyň çäziň harpykdan taýlanmazlygy, edebi tankydyň öz işini edip bilmezligi, onun ýolunyň baglanmagy barada aýdanlary bilen alalaşýarlar. Bu ýagdaý geçmişde destanlary, halk dörejüligini we kitaplary el ýeterli bolmadyk şairleriň eserlerini dillen dile geçiren bagşylaryň, odanlaryň täze bir görnüşde toy bagşylary ýa alyp barjylary görnüşini orta çykmagyna we hatda milyonlarça dollar teriste karşılanýan döwlet medeniýetiniň hem has täsirli güýje öwrülmegini alyp geldi. Howply ýeri bu toparyň diline halipa şägir sözleri kän agdalyan hem bolsa hakykatda bu ýerde halipaçylyk, şägirtlik däpleri ören ýuka. Muny bir video söhbetdeşlikde Anul Gurdu we ýaly tanymal aýdymçy hem boýunarly diýip Ýewropada ýaşaýan edebiýatçy aýtdy. Onuň pikirçe, häkimetleriň sosial mediada köp dinlenýän bloggerleri gyssap, öwgü talabyny güýçlendirmegi, olaryň köşk hyzmatlaryna has netijeli peýdalanylajak bolmagy Aşgabatdaky hökümetiň maglumat ýa-da wagt söwüşini ýeňlenligini belli bir derejede düşünýänligini görkezýär. Döwlet propagandasynyň toy wagtçylar derejesine çenli aşak düşmegi ýurtda edebiýat, sungat düşünjesiniň peselmegi, odalky we soňky täze dörýän eserlere tögerekleýin baha berilmezligi bilen baglanşdyrylýar. Odal mektepde edebiýatdan sapak gören edebiýatçynyň sözlerine görä, oku kitaplary, döwlet medeniýeti şol sanly sosial media edebiýat, sungat eserlerine sin baha bermekde. Düşündürüş, wagty işlerini ören ýyda gally, ýazylýan makallar ören ýüzlöý, bir taraply we uruşdan öňkü arasaçylyk, soňky korrupsiýa barada edilýän gürrüňler, garaşsyzlyk ýyllaryny emele gelen ýagdaýy bilýän okuwçylar üçin gaty gülkünç görnýär. Ol bu pikirini oku kitabyny Berdinazar Hudaýnazarowyň dörejüligine berilen sin bilen delillendirmäge çalışdy. Men walla inni bu uruşdan gorkanmakda, şu uruş ýyllarynyň kıyınçylygyny aramyzda dören yaranjaňlardan gorkýan. Bular entegem köpeler, onsoň olar öz günler üçin şugulçylykdanam gaýtmaz, görüpçülükdanam. Hey uruşdan para diýen zady eşitipmidiňiz? Ana inni aýarlaryň käbiri bir gün işden galjak bolsa, owa doktoruny
bir wanka gowurdok berýärde ıspravka alyp ýerdip oku kitabyndaky senin awtorlary Yazzynyň Gumullar romanyndan mysal getirýärler. Olaryň tasdiklamagyna görä, Yazzy durmuşdaky noksanlyklary, korrupsiýany paş etmekde Akarsuwun aýdym romanyny has hem batyrgylyk görkezipdir. Türkmenistanyň oku kitaplaryndaky çemeleşmelerden tapawutlykdy. Sowet döwrüniň 80-nji ýyllaryny edebiýat we durmuş barada ornaşdyrylan köne pikir galyplarynyň dögülýän wagtynda çap edilen makalalardan çen tutulsa, Sowet ýolbaşçylarynyň ulanan bu göýbermek usuly dörejülük wekilleriniň jemgyýetdäki noksanlyklaryň käbirini belli bir derejede aýtmagyna berilen urusat uly bir düşündürüşe mätäşdär. Açıçanlyk döwründe çap edilen çeper eserlerde taryhy dokumentler hem öz döwründe batyr hasaplanýan ýazgylaryň juda az we kiçi zatlary aýdyp bilenligini, olaryň uly kartinany görmäge ukybynyň hem bolmanlygyny görkezdi diýip Hudaýberdi Karl aýtdy. Onun pikirçe aýdaly kolhoz başlyklarynyň ýa etrap emellarlarynyň käbiriniň açgözlügi barada ýazylan eserler hakykatda durmuşdaky uly noksanlyklara sebäp bolýan sistemanyň bir goralmagyna, uly gözboýagçylyga hyzmat edýärdi. Oku kitaplarynyň awtorlaryna dolanyp gelsek, olar Berdinazar Hudaýnazarowyň romanlaryny gurrun edilýän ýagdaýlaryň jemgyýetiň ahlak sütünlerinin gowşap, ognap barýanlygyndan habar berýänligini boyun alýarlar. Olaryň tasdiklamagyna görä, Akarsuwun aýdym romanyna golgolýan meseleler biziň günlerimizde hem möhümligini ýitirmeýär. Ýöne Sowet döwrüne düýpli syýasy ykdysady ýalňyşlygyň, millionlarça adamyň gyrylmagyna, açgor entedilmegine, uzağa çeken garyplyga sebäp bolan sistemanyň gorulşy ýaly Kerim Urnepesowň çäresiz magazin müdirini tankytlap, şeýle boş dükanlary, haritçylygyny döreden döwri magtaýşy ýaly oku kitabynyň awtorlary derrew öz döwürlerini öwüp başlaýarlar we soňky kynçylyklaryň öňkü çözülmedik meseleleriň dogamy netijesi bolmak ähtimallygyna gelmekden saklanýarlar. Anonimlik sertinde pikirini aýdan edebiýatçylaryň tasdiklamagyna görä, oku kitaplarının awtorlary hakykatda döredüzülük wekilleriniň ýarym hakykat oýunlaryna gowy düşünýärler we ikçak gurumçylykda olaryň ýagdaýy hem biziň ýagdaýymyz hem düsnükli diýýärler. Radionuň bir näçe töhbetçisiniň inanjyna görä, durmuş hakykatyny ýoýmagy, çözülmeli uly meseleleri ýaşyryp, ownuk meseleleri dil çology edinmäge öwredilen döredüzülük wekilleri ahyr netijede korrupsiýa üçin emeldarlar ýaly jemgyýetdäki ahlak çökünliginiň, ruhy goýduklygyň bir bölegine öwrülýärler. Bu Azatlyň redaksiýasyna 5-6 ýyllykda gowşan maglumatlardan görnüşine görä, Berdinazar Hudaýnazarow babytynda hem seýle boldy. Diňe ozal sahir bolmagy arzu eden zähmet migrantynyň soragyna jogap bermek üçin däl, belki-de tutuş jemgyýetiň ruhy sagdynlygy üçin atly ýazyjylaryň käbiriniň ýurtda söz, metbuat, sol sany döredüzülük azatlygynyň bogulmagynda geljekki awtoritar lider Saparmurat Niyazowy uly alada goýan intellektual güýji gowşatmakda oýnan rollary barada hem açyk gurrun edilmeli diýip edebiýatçylar pikir edýär. Gepler Azatlyk radiosu hormatly dinleyijiler, türkmen edebiýatynyň we edebi tankytynyň meseleleri baradaky söhbetimizi dinleýärsiňiz. Oku kitaplaryna nygtalmagyna görä, belent ahlaklyk, ar-namuslyk Hudaýnazarowyň eserleriniň içinden şargasy bolup geçýär. Dünýäniň insaby bar zatdan beter mätäçlik çekýänligini nygtamagy gowy gören şahir, azatlygy bolsun maglumatlarda aýdylmagyna görä, Ýazgylar Birleşiginiň başlygy bolanyndan soň derrew öz ogluny agdalyga alyrdy. Onu da ýeki özüni, ýani hiç kimi goşdurman agdalyga kabul etdirdi. Sesiniň efire berilmeligini soran Aşgabatly ýazgynyň tasdiklamagyna görä, türkmen ýazgylarynyň 1991-nji ýylyň fevralyna bolan iň soňky gurultaýyndan soň ozal batyrgy, okudy çekýän eserleri, makalary çap eden Edebiýat we Sungat gazetiniň, Sowet Edebiýat jurnalynyň gyzygaçýar, Ýazgylar Birleşiginiň ýolbaşçylary kabinetine baryp nägilelikleri prezidente aýtmagy, ýagdaýy düzeltmäge finansiýarlar. Emma prezident birleşigiň bir näçe ýolbaşçysynyň ozal eden şahsy haýyşlaryny, özüniň olar üçin bitiren ýumuşlaryny ýatladyp, olary gürletmeýär. Ýazgylar Birleşiginiň başlygyna bolsa Berdinazar, sen jaý bilen maşynadan haçan noýjak. Onsoňam
etrap häkimlerini men otursam sizem ýeriňizde oturursyňyz diýmäňi beset. Men etjek işimi gowy bilýändiýär. Bu gurrun ikinci çeşmenin hem tasdiklamagyna görä 1992-nji ýylyň noýabryna bolupdyr. Prezident Niyazov şondan uzak wagt geçmeýänke 1993-nji ýylyň 25-nji awgustyny ýazgylar bilen ýene bir agyr gurrun etmeli bolýar. Prezidentin iş otagyny ýazgylar birleşiginiň prawleniýasynyň agdalar bilen geçirilen duguşçugy 31 agdanyň 20-çisi gatnaşdy. Niýazowyň esasy guruluny ýazgylar guramasynyň statusyny, ýagny durumyny üýtgetmek barada boldy diýip Azatlygyň arxiwinde saklanýan söhbetdeşlikde aýdylýar. Ýazyjylar birleşigi ýuridik guramy hökmüne hasapda dursa da bolar, emma onu döwlet büdjetinden maliýeleşdirsek, onu bütün dünýä ösüş bankiýaly guramalar bize azar berýär. Olar siz näme üçin bazar ykdysadyýetine geçilýän döwürde munyň ýaly jemgyýetçilik guramalaryny öz balansyňyzda saklaýarsyňyz diýerler diýip prezident göräýmäge ýazyjylaryň guramasyny saklap galmagyň tarapyndan çykyş edýär. Şol bir wagtda da ol ýazyjylar soýuzyny ýapyp we ýapmalyň, ol ýuridik hasapda durar. Men onuň ýolbaşçylaryny jogapkärrek işleri geçirir. Ýöne ýazyjylar soýudynyň jaýyny boşadyň. Sebäbi siz başga ýerde işläp aýlyk aljak bolsaňyz o jaý size gerek däl. Soň öýüňiz bir inisiýatiwa tapyp ýazyjylar guramasyny döretseňiz, biz ýardam edersizler we onlar çuýlap ýazyjylary bir ýere jemlän taryhy binanyň Ukrainanyň Aşgabatdaky elçixanasyna beriljekdigini aýdýar. Ýöne şaýatlaryň gurrunlaryna görä ýazgylar hem duguşuga taýýarlykly barypdyrlar we Niýazowyň alady edýän esasy meselesini, metduat meselesini gozgapdyrlar. Şeýlelikde ýazgylaryň pikirini aýtmak üçin prawleniýa agzasy tanymal ýazgy Allaýberdi Haýydow ýerinden turýar. Saparmurat Niýazow Allaýberdi Haýydy gözü bilen ýaýjak boldy. Sebäbi duguşuň geçýän wagtynyň öň ýanyna onuň Saparmurat Niýazowy wasp edýän prezident namy poemasy barada ýazan uly tankydy syny Moskwada çykýan literaturnaýa gazetada çap bolupdy. Gazetyň tutuş bir sahypasyny tutýan makalada bu poemany ýazan adamyň şahyr därligi, onuň ýazýan zatlarynyň poeziýa bilen ilteşiginiň ýokdugy, gury samahylydygy. Bu hili gowşak eserlere goltgu bermegiň prezidentin awraýyny galdyrman tersine döwlet daşdynyň awraýyny peseldiýänligi aýdylýardy diýip Azatlyga maglumat beren ýazgy aýtdy. Allaýberdi Haýydow literaturnaýa gazetada çykan tankydy makalasynda prezident hakynda ýazylýan gosgular barada öz pozisiýasyny aýdandygyny, eger ol gosgular onuň göwnünden turýan bolsa, ýene de bir maslahatynyň we haýysynyň bardygyny aýdýar hem de gurrungy edilýän prezident namy poemasynyň awtoryny Sowet edebiýaty ýaly Uly Nesiriň bas redaktorlygyndan boşadyp din salmaga uğratmagyny soraýar. Pensiýa ýaşy doldy, ony pensiýa uğradyň. Öýünde otursun, siz hakda has düýpli, uly eserleri ýazsyn diýip Haýydow gönüläp aýdýar. Niýazow dawanyny ot basylan ýaly bolup, ýaşyny döredijligini sylaman, sen düzel diýip Allaýberdi aganyň üstüne gygyrmaga başlady. Allaýberdi aga 1929-njy ýylda doglan, Niýazow 1940-njy ýylda. Aralarynda 11 ýaş bar diýip ýazyjy prezidentiň Haýydowy agzalalyk döretjek bolmakda aýplandygyny, bu dawada döwlet baş tutananyň pikirini goldan iki ýazyjynyň soňra gysga wagtdan halk ýazyjysy diýen hormatly adamy nasip bolandygyny, ýagny başga garşylykly pikir aýdanlaryň agzalyçylyk döredýän, islenilýän pikirleri aýdanlaryň agzabirlik döredýän adamlar bolandygyny gurrun berdi. Onun tasdiklamagyna görä prezident ýazgylar birleşigini ýugoş-ýugoşdan başda jemgyýetçilik başlangyçlary esasyny işleýär diýip 1997-nji ýylda bolsa 7 reýestr diýilýänden hem öçürdüp 2001-nji ýylda ymykly ýapdy. Azatlyk bilen dürli döwürlerde açykya anonim görnüşde pikirini paýlaşan edebiýatçylaryň tasdiklamagyna görä Türkmenistan häkimiýetleriň şol sanyny döwlet başçylarynyň ýazgylaryň işine gödek we bir kanun gatışmagy hususy neşriýatlaryň döremeginiň kitap bazarının ösmeginiň we halkyň aň düşünjesiniň giňelmeginiň öňüne aldy. Maglumat üçin aýdylsa, bu Türkmenistanyň esasy kanunynyň 56-njy maddasyny düýpden ters gelýär. Ol maddada her bir adamyň medeni durmuşa gatnaşmagy, çeper, ilmi we teknik döredijiligiň erkinligine hukugy bardyr diýilýär. Hormatly dinleýijiler, eýsem
Bu meseleler barada sizde nähili pikirler bar? Eger bize pikirlerinizi ýazsaňyz, tejribelerinizi paýlaşsaňyz minnetdar bolardyk. Hepleýär Azatlyk radiosi. Hormatly dinleýijiler, şunun bilen hepdäniň jeminiň soňuna geldik. Hepleşiklerimizi dinläniňiz üçin köp sag bolun. Belki de has köp dinleýije ýetmek üçin onu paýlaşmagy, like goýmagy, öz pikirlerinizi komment, tesbir görnüşünde ýazmagy hem haýyş edýär. Şeýle-de özüňizi gyzyklandyrýan temalar bardy, habar bermeňizi soraýar. Azatlygyň tolkunlaryndan aýrylmaň.